Salam dostlar, men Cumay Falanalar. Sizin bilen Türkmen dilinde Adobe Illustrator programmasını öğretmek isteyen. İlk ölen Illustrator programmasının stanokası gerek. Ve men kompüter stanok ettim. Gelin neyse birinci tapamla tanıştırsın öğrenin. Men Adobe Illustrator programmam 2020 yılınki. Adobe Illustrator programı näme etmek isteýär? Esasen logotip düzmek üçin ýa-da broşura pano ýaly özümizden döretmek isteýän zadymy ulanyp biler. Programa açylyş şeýle ikinji bilmeli atlama create new. Biz create new basyp täze saýpa açyp bilýär. Open basyp täze öňki işleýän dokumentimizin üstünde täzeden iş ýap bilýär. Hello again, have a great day. Hemen salam. Günüňizde üstünlük. A4 bu A4 razmer обычный standart list razmeri postcard web large iPhone X EasyV ADTV 1080 custom size. Bular täze file öğretmek üçin bular da men öňden işläp beren dokumentler. İlk ölen create new basamyzda näme etip bolýar. Bu ýerden recent öňki giýilen razmerler save saxrent edilen ýa-da saklanan dokumentler mobile telefonlaryň razmerleri iPhone 8 Plus, iPhone 8 web näme web taýpalar üçin istedikleri dizayn etmek print olsa çıkaryan kağıtlamada göre razmerler var. Film and video. Bu da bir kompüterin zoomuna varlıkta. Art and illustration. Bu da razmerler bir görünüşi. Men şu yerden present details diye dokumentimin adyny girecek. Adyna menin ilkinji saýpam diyelim. Width ve height beýiklik ve uzaklyk. Onun razmerini 1 milimetrede mesela 200 ise ve orientation olanına dikliğine ya da keseliğine tapadıyor. Artboard olan dönemi artboard bunun bir sayfadan ibaret ya da iki sayfadan ibaret tapadıyor. Näçe sayfa döretjek diýen mesela 20 döretip biler. Ve şu atça iki sayfa döretip görelim. Bleed näme? Bleed bu kağıdın çepden, sağdan, yukarıdan, aşağıdan istendik tapadıyor. Nirsinden başlayacaklığını anladı. Bunu indik dersemede görkeden. Advanced options bu da bir bilmeli atlamanın biri. RGB color bilýän olmagy mümkin. CMYK color RGB'de işleýär. Raster effect bu da bir esas bilmeli atlamanın biri. Bu çıkaryan suratymyň kaçdygy. Men şunu 300'de çıkarasym gelýär. Preview mode default tapadýok. Näme de görmek isleýär. More settings bu da indiki dersemizde harf giňişlerini düşündüren. Hadi başladık. Hali ayçymyaly 2 saýpa diýdim. 2 saýpada çıkardy. Indiki dersimde kaptala çepkiradaky tool'lary ýani kurallary öwreden ve ýokardaky bilmeli atlamalar olary öwreden. Şu wagtça dersimizde ilk derste görüşýänsek köp sag bolun.